Salam mehriban adamlar, yurdumuzda ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly hepdäniň täzelikleriniň şufanynda. Türkmenistanyň prezidenti iş maslahatyny geçirdi. Gurbanguly Berdimuhammedow arkadaş şekerine iş saparly amala aşyrdy. Türkmenistan we Saud Arabistany 2025-nji ýylda berja ediljek haç ziýaraty bilen baglanşykly alalaşyga gol çekdiler. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Türkmenistanyň we Gazagystanyň daşary işler ministrlikleriniň ýol başçylarynyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy we beýle habarlar. 17 ýanwarda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyrdy we bu ýerde täze şäheriň gurulşygynyň ikinji tapgyryna gurulmagy meýilleşdirilýän hemde durky täzelenýän deskalaryň şekil taslamалary bilen tanışdy. Görkezilýän taslamalaryň hataryna Arkadaş şäher lukmançylyk klasteriniň, Sewda we iş şäherleri merkeziniň, lukmançylyk klasteriniň edara binasynyň we sanjym önümleriniň önümçilik deskasynyň, Çeper halçylyk kärhanasynyň, Türkmen halsynyň we el işleriniň milli muzeýiniň şekil taslamalary gurulmagy teklip edilýän täze medeniýet jaş merkezi üçin niýetlenen yer böleginiň çadygylary bar. 13-nji ýanwarda prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasar Ata Halifoň hemde welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Onu yurdun oba hojalyk toplumuna we tebitlerine alınıp berilýän işler, oba milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi bilen baglanşykly meseleler garaldy. Döwlet başçyny oba hojalyk budagynyň öňünde ilat ýokary hyly oba hojalyk önümleri bilen milli senagaty çiğ mal bilen üpçün etmek ýaly möhüm wezipeleriň durýanlygyny belledi. Türkmenistanyň müftisiniň müdiriýeti bilen Saud Arabistan paşalygynyň haç we umra ministrliginiň arasynda 2025-nji ýylda berja ediljek haç ziýaraty bilen baglanşykly iki taraplaryň alalaşyga gol çekildi. Resmi nama Cidde şäheriniň 12-14-nji ýanwar aralygyna geçirilen haç we umra hyzmatlary atly 4-nji maslahatyň we serginiň çäklerine gol çekildi. 14-nji ýanwarda Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres bilen telefon arkaly söhbetleşligi boldy. Onuň dowamynda özara hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlary ara alynyp maslahatlaşyldy. Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň hazır ýaka döwletleriň daşary işler ministrleriniň maslahatlaryny geçirmegi meýilleşdirilýändigini aýtdy. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lider Türkmenistanyň çägine parahatçylyk döredüş işiniň iki merkezini döretmegi teklip etdi. We şu ýylyň dekabr aýynda Aşgabat şäherine döwlet başçylarynyň derejesinde halkara forumyň geçirilmegi göz tutulýanlygyny belledi. 16-njy ýanwarda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow Gazagystanyň daşary işler ministriniň ýol başçysy Murat Nurtlaýew bilen telefon arkaly söhbetleşip boldy. Onuň dowamyna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meseleleri ara alynyp maslahatlaşyldy. Söhbetdeşler halkara gün tertibiniň esasy ugurlary barada pikir alşdylar hemde sebitli halkara düzümleriniň çäklerini özara gatnaşyklary dowam etdirmegiň ähmiýetini tasdikladylar. Türkmenistan Islamabaddaky Pakistan Milli Senagat Geňeşiniň galeriýasynda geçirilen kalligrafiýa we sungat eserleriniň öçmezi aýdynlygy atly sergä gatnaşdy. Türkmenistanyň ilçihanasy tarapyndan görkezilen gymmatlyklarda türkmen medeniýetiniň gözelligi we dürlüligi, baý taryhy hemde döwre baplygy öz beýanyny tapdy. 16-njy ýanwarda Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde Broadway'ň sazlaryny we türkmen nusgaw şahyry Maktumul Pragynyň eserlerini özünde jemleýän Amerikan we türkmen artistleriniň giňerimli bilelikdäki konserti geçirildi. Konsertde Resul Gylýejowyň ýol başçylygyna Türkmenistanyň döwlet simfonik orkestri we ýurdun döwlet horunyň aýdymçylary bilen bilelikde Amerikaly artistler Keith Bass, Aaron Young hemde Richard Stegner çykyş etdi. Maksatnama Broadway'ň sazlaryndan we Disney'ň multifilmlerinden belli kompozisiýalary, şeýle hem Maktumul Pragynyň eserlerine döredilen aýdymlary öz içine aldy.
Şu yıl Halkara Diplomatik Volt jurnaly Türkmenistana bagışlanan ýürüýte sany taýýarlaýar. Bu barada Türkmenistanyň Belgiýadaky elçisi Sapar Pelwan bilen Diplomatik Volt institutynyň esaslanyrjy Barbara Dietrich'in arasynda geçirilen duşşukda ılalaşyldy. Jurnalyň ýürüýte sany okujulara parahatçylygy berkitmek, hoşniýetli gatnaşyklary we dünýä bileleşigi bilen gatnaşyklary ösdürmek ugrundaky möhüm wakalar. Türkmenistanyň başlangyçlary we üstünlikleri barada görürler. 17 ýanwarda Prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgama arkaly hökümet mejlisine geçirdi. Onun gün tertibine döwlet durmuşuna degişli bir näçe meseleler girdildi. Ilki bilen mejlisiň başlygy Gulmanowa milli kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmek boýunça alınıp berilýän işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gödäwçilige diýen düdümlerini ýerine ýetirilen işler barada hasabatlar berdiler. Prezident Serdar Berdimuhammedow hasabatlary diňläp, ýurduň durly toplumlaryna alınıp berilýän işler bilen baglykda degişli ýol başçylara anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Hökümet mejlisiniň dowamyna Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken degişli kararlaryna laýyklykda Türkmenistanyna Vilayetler boýunça 2025-nji ýylda owa hojalyk ekinlerini ýerleşdirmek meýilnamasy tasdiklanyldy. Şeýle hem Türkmenistanyň Energetika ministrliginiň Türkmen Energiýa Guruluşy konserniň degişli döwlet karhanasyna Aşgabatda ýerleşýän asma ýolunyň binalaryna we deshgalaryna, şeýle hem ýanaşyk ýerlerine düýpli abatlaýyş işlerini geçirmek barada Rowşan hususy karhanasy bilen şertnama baglaşmaga ygtyýar berildi. Mundan başga Türkmenistanyň 2025-nji ýylda alymyň ugrulary boýunça aspirantura, doktorantura kabul ediljek aspirantlaryň, doktorantlaryň şeýle de alymlyk derejelerini dalaşgarlary hasaba alınjak dalaşgarlaryň, şeýle hem klinika ordinatura kabul ediljek ordinatlaryň sanyny tasdiklamak hakynda buýruga gol çekildi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň gol çeken degişli fermanyna laýyklykda Türkmenistanyň Eran Islam Respublikasynyň Tehran şäheri adatdan daşary we dowluk tiýarly elçisi İlyas Akmuhammedowyç Gaýipow Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýanynaky hemişelik wekili wezipesine berildi. Dünya täzelikleri. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan geçen şenbede özüniň döwlet başçylygy wezipesine ýene bir gedek dalaşgarlyk etmeginiň mümkinligini ýanzatdy. Ol bu barada Adalet we Ösüş partiýasynyň şany Urfa şäherine geçen ülke bölümleriniň gurultaýyna eden çykşyny aýtdy. Ýerde artýan temizlik meselesine garşy görüşmek üçin Maltanyň hökümeti salgyn urmuş ýörügesini gollamak maksatnamasyny ýola goýdy. 18 ýaşdan 20 ýaş aralygyndaky ýaşlar 6 aýlap fitness merkezlerine mugut gatnap bilerler. Bazarda şeýle ýadyrşygyň bagasy 220 ýaşdan 450 euro çenli ütköýär. Bütün dünýä temizlige garşy görüşmek federasiýasynyň berýän maglumatlaryna görä, 2030-njy ýyla çenli uly ýaşy Maltalylaryň 30 götürümden ugragy temizlik bilen bagly kynçylyklara duçar bolup biler. Bu maksatnama ýakynwagtda güýje girer we Maltanyň häkimeti ýaş nesilde ýedili beden terbiýelenme meşgul enligini ösdürmäge kömek eder diýip umyt edýärler. Finlandiýanyň açam telefonlary öňürji Nokia kompaniýasy öz brendi aslynda smartfonlary öndürmek betetdi. Buna Apple we Samsung ýaly pudonuň öňdewarjylary bilen bäfeşiň ýokurlygy sebäp boldy. 2017-nji ýyldan bäri bunu şan aslynda teknikler öndürmäň hukugyň eýesi bolan HMD Global kompaniýasy özüniň saýtyndan Nokia ýarlykly el telefonlaryň we planşetleriň ähli kysymlaryny aýyrdy. Muň sebäbi bir wagt meşhur bolan brendiň awryny dikeltmek finansiýal şowsy tamamlandy. Apple 2007-nji ýylda ilkinji iPhone kysymly smartfony öndürenden soňra Nokia wagtlarda öňdeligi elden giderdi. 2013-nji ýylda kompaniýany 5,4 milliard dollara Microsoft, soňra 350 milyon dollara HMD Global satyn aldy. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň Milli Elektron Sport Federasiýasy Dota 2, Counter-Strike 2, PUBG Mobile we futbol boýunça 4 meşhur kibersport ugru boýunça bäfeşikleri özüne jemlejek. Federasiýanyň kubogy 2025 adly her ýyly geçirilýän ýaşyň başlanýanyny ma'lum etdi. Bäfeşiklere gatnaşmak isleýänler federasiýanyň resmi saýtyna ýüz tutup arda berip bilerler. Gatnaşyklaryň hatabalyny 20-nji ýanwarda başlap 27-nji ýanwara çenli dowam eder. Lala we Leyla Şokradowalar 10-12 ýanwar aralygynda Aşgabatda geçirilen 20 ýaşa çenli oglanyň ýyllaryň arasynda geçirilen milli çempionatda altyn medal galanyp Türkmenistanyň zenanlaryň arasynda kuşt ugrundaky öňdewarjylyk tasdikladyrlar. 19 ýaşy Lala Nusrowy kuşt
ve rapid görünüşünde çempion boldy. 18 ýaşly gyz Dogony Leyla Blista ýeňji boldy. 36 ýaşly Britan boksçysy Tyson Fury Ukrainaly Aleksandr Usykdan ýeňilenden soň karýerasyny tamamlajakdygyny ma'lum etdi. Dekabr ayına Usyk emeğlerin bir ağızdan kararı bilen Fury'ni yendi ve ağır derecesinde dürlü boks guramalarının dünya çempiyonu adını qoradı. Portugalyalı futbolcu Cristiano Ronaldo Saudi Arabistanın Al Nassr klubu bilen täze şertname arada ılalyş kazandy. Riyad topor bilen täze ılalyş ýene bir möhümlik bolup, ol 2026-njy ýylyň iýuny çenini baglaşyldy. Şertname laýyklyda Ronaldo ýylda 200 milyon euro gazanýar. Ýöne gol çekilen bonusyň we täzeçilik ýygyjylygyň hasabyna bu möçber köpelipler. Ronaldo 5 fevralda 40 ýaşya. Ol 2023-njy ýylyň ýanwaryndan bäri Al Nassryň düzüminde oýnaýar. Türkmenistanyň milli ýyndysynyň iki oýunçysy Belarusyň ýokary ligasynyň klublaryna finaldan geçmek üçin bu ýurda gurdular. Hüjümçi Melitdiniv Vitebsk klubuna bardy. Ol ýerde eýen bir näçe wagtdan bäri oň watandaşy Orosy Vepajumayev çykyş edip gelýär. Yarım Orosy Teymur Şarif Jojana şekerinin Torpeda Belas komandasyna final barlygyndan geçýär. 24 ýaşly yarım Orosy Kyrgyzstanyň Abdysata klubunda oýnap, oň düzüminde 2 ýüzek şol ýurdun çempion bolanyny bilen bellidir. Türkmenistanyň Futbol Federatsiýasy, Portugaliýanyň Futbol Federatsiýasynyň wekilleri bilen ýaş oýunçulary taýýarlamak we wekiller gözlemek boýunça meýnamlary işläpdirmek boýunça online gepleşikler geçirdi. Taraplar ýaşlar futbol ulgamly geljegi uly hyzmatdaşlyk ösürmek üçin iki taraplaryň gepleşikleri dowam etdirmek barada ylalaşdylar. 2018-nji ýylda Russiýada geçirilen futbol boýunça dünýä çempionatyna eminiň kömekçisi wezipesini işleýän Jahangir Saýidow Aşgabatda mögüzümiň öň ýanynda futbol eminleri üçin gurnulýan okuw maslahatynda baş instruktor bolup çykyş etdi. Okuw maslahaty täze mögüzümde Türkmenistanyň çempionatynda we kubogunda oýunlar eminligi geçe 40dan ograk emin gatnaşdy. Okuw maslahatynyň netijeleri boýunça o gatnaşanlaryň eklefi atstansiýadan geçdiler. Okuw maslahatynyň ýapylşy barasynda Türkmenistanyň Futbol Federatsiýasynyň baş sekretary Ferdar Ýeliýew geçirilen seminaryň milli we halkara derejeli eminlik işini ösürmek üçin wajyp ähmiýetini nokdady. Futsal boýunça Türkmenistanyň denanlar ýygyndysy Aziýa Kubogy 2025 ýaşynyň saýlama oýunlarynyň 3-nji taparynda Kuweytiň toparyny 4-3 gazabynda ýeňilişe sezewar etdi. Kamil Milgazowyň şägirdleri üçin bu saýlama ýaşdy. Awstraliýanyň we Filipinleriň toparlarynyň 2 ýeňilişden soň ilkinji ýeňiş boldy. Türkmenistanyň denanlar ýygyndysy innik oýny ýarşyň ýeri Özbegistanyň topary bilen oýnar. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web-saytymyzdan dollygyna tanşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.